Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anurwan. Türkmen terhetçilerini, migrasiýa gullugynyň işgärlerini we gümrükçileri daşary ýurtlardan gyşky kanikula gelen we inni ýyllaryny daşary ýurtlarda okuyan ýokary okuw jaýlaryna gitmekçi bolýan studentleri ýurtdan göýürmelik hakyny görkezme berildi diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 4 fevralda habar berdi. Bu maglumat şu gün 7 fevralda 2-nji çeşme tarapyndan hem tasdik edildi. Häzir kanikula gelen studentler köpçülikleýin ýyllaryny dolanmaga başladylar. Olaryň ýandan uçary köpçülikleýin sebäbini düşündirmeden göýürilmeýänligini görse bolýar. Munyň sebäbini soranlary diňe migrasiýa gullugynyň merkezi darasyna ýüz tutmak maslahatyny berýärler diýip habarçymyz aýtdy. Şu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri soňky günlerde Aşgabat aeroportuny uçary goýurilmeýän adamlaryň köpelendigini habar berse, Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri türkmen häkimetleriniň daşary ýurtlarda çagat okuyan enatalar bilen duşuk geçirýänligini habar berdi. Bu duşuklarda neşriň maglumatyna görä 2018-nji ýylda daşary ýurtda okuyan türkmen studentleriniň 150-den gowragynyň deportasiýa edilenligi, munyň sebäbiniň studentleriň baran ýurtlarynaky kanunlary bolmagy we sapaklaryna ýetişmezligi bilen baglydygy öňe sürilýär. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sehra. Aşgabatyň häkimetleri tarapyndan ýaşaýyş jaýlarynaky gaz deshalarynyň gurutlugyny kesitlemek boýunça geçirilýän barlyklaryň bahasy 2 hesse gymmatlady. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri bu barlyklaryň Aşgabatyň gaz edarasynyň işgärleri tarapyndan şu hepdäniň başyndan geçirilip başlanandygyny aýdýar. Ýyllyk barlyklar diýilip adlandyrylýan bu çäräniň çäginde ýaşaýyş jaýlarynda bar bolan gaz deshalarynyň gurutlugyny barlaýarlar. Gaz edaranyň işgärleri bu barlyklaryň geçirilen üçün ýaşaýjylardan geçen ýyl 5 manat 32 teňe alan bolsa, bu ýyl bu tölek 2 hesseden hem köp ýokurlandyrylyp 11 manat 62 teňe edilipdir. Gaz edaranyň işgärleri ýaşaýjylardan 12 manat alyp pulun gaýtargysyny bermeýärler diýip habarçy anonim şertde maglumat berdi. Habarçy gymmatlama barada ýaşaýjylaryň barlyklar geçirilen mahaly bilip galýandygyny hem aýdyp, bu hakda ne metbuatda ne de ýaşaýyş jaý müdirliklerinde bildiriş edilendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Şeýle bu barlyklar ýylda bir ýedek geçirilýändigini ýöne bu çäräniň paýtagtyň her etrapçasynda dürli pasylda amal edilýändigini hem belledi. Türkmenistanda ýaşaýyş jaýlarynaky gaz deshalarynyň gurutlugyny kesitlemek boýunça geçirilýän barlyklaryň 2 hesse gymmatladylmagy ilata gazy, togy, suwy, nahar duduny muht we ýeňillikli bahadan bermek düzgüniniň ýatyrylan mahalyna gabat geldi. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistanyň kärençi daýhanlaryň kärene ýerlerinden ikinji hasyl almak üçin ekýän ekinlerini degişli döwlet ýer salgydy. 2 hesse goly ýokurlany. Bu tölek mundan ozal 1 hektar ýer üçin 800 manatdy. Indi 1400 manat boldy. Lewap welaýatynyň Saýed etrawynyň Azatlyk hemde görelde daýhan birleşiklerini owa arçynlary ýer salgytlarynyň ýokurlanan nyrklary boýunça kärinçilere duýduruş berýär. Bular barada howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertine lewaply bir kärinç Azatlyk radiosynyň habarçysyna 7 fevralda gurrun berdi. Ýokurlanan ýer tölegini hemmäni aňladýar. Türkmenistana döwlet kärine ýer ýerlerini plan borçnamasy esasyna paýta, buğdoý ýa-da beýleki bakça ekinleri ekdirýär. Daýhanlar döwletiň eýçiligindäki ýerleri ekin ekip olaryň hasylyny döwlete satýar. Döwlet bilen kärençiniň arasyndaky bu ulalaşyk döwlete önüm daýhany girdeji getirýär.
Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylygynyň maglumatyna görä, eýýam köp ýyllyklaryň dowamyny ýurtda hususan gallaçy kärenneçiler özleriniň kärenne ýerleriniň buğdoý hasyly ýygynalandan soň ikinji gedek öz islegine görä ekine ekýär. Olar bu ekiniň hasylyny tutuşlugyny döwlete tapşyrmagy borçlu däl. Ýöne kärenne ýerden öz başdak peýdalanýan üçin daýhan döwlete salgyt töleýär. Anha şol salgyt inni 1400 manata çykaryldy. Köni puldan 7 milyon manat bolýar. Ekiniň ýere tölen salgydyny ödemeýär diýip lewaply daýhan atlandyrylmazlyk şertini zeýrenýär. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com.